Näne bir ferişte. Amma hiç mugu uçurunu görmedik. Näne bir ferişte amma hiç mugu uçurunu görmedik. Çön ayağına bağlaların dağıptır. Çön ayağına çağıçıkların dağıptır. Ağır ağır yük dağıptır ayağına. Adamsın dağıptır ayağına. Maşgal bir zindigini dağıptır ayağına. Näzir ölçüp bilsin. Näne bir mevcudi ki hemme halka dua eder. Bağlasın, erkek oğlanmasın, kıyla oğlanmasın, adamsız olsun. Şöyle sonram toy eteceğine kaygıdıp şoları dua eder. Şöyle çağıçıklarını dua eder. Bir ödüm yattan çıkarar dua etmene. Şincerek mevcut näne. Näne bir genç kim tafallara amma yartılı yitirip böyle gençlerine. Havsalı bolup böyle işim ev gitmeye, uğurtmaya, men nädip yön, halim näjere, näme diýip birom habarlar yok. Büyük servet yitiripdirler. Nänäni yitiripdirler yartılar. Nänelerinden habarlar yok yartılar. Näne bir atır. Öýe ýüreğinde şondan çyry soraýan han nänem diýen. Bolsa arames ýürek jaýlaşýa, ýok bolsa giretini ýermeýär. Han nänem diýen derre baranja boýnuňa. Näne bir medirse büyük lenanaly we büyük erkekleri wüjuda getirýär. Şolara ders berýär. Näne inki mehraban boýdoş. Näne da her näçe aýsak al. Ýöne habardar bol. Habardar bol eýlin. Bir göz ýaşyn ýere dökamaýdy. Enäni ağlatma, göz ýaşyn dökmä. Mehri bilen beren ak tüýdüni haklaň. Ferzent bol, jan käbäň ağlatsaň, bu dünýä, o dünýä ýanmaly bolsaň. Näne bir ferişte. Amma hiç mugu uçurunu görmedik. Näne bir ferişte amma hiç mugu uçurunu görmedik. Çön ayağına bağlaların dağıptır. Çön ayağına çağıçıkların dağıptır. Ağır ağır yük dağıptır ayağına. Adamsın dağıptır ayağına. Maşgal bir zindigini dağıptır ayağına. Näzir ölçüp bilsin. Näne bir mevcudi ki hemme halka dua eder. Bağlasın, erkek oğlanmasın, kıyla oğlanmasın, adamsız olsun. Şöyle sonram toy eteceğine kaygıdıp şoları dua eder. Şöyle çağıçıklarını dua eder. Bir ödüm yattan çıkarar dua etmene. Şincerek mevcut näne. Näne bir genç kim tafallara amma yartılı yitirip böyle gençlerine. Havsalı bolup böyle işim ev gitmeye, uğurtmaya, men nädip yön, halim näjere, näme diýip birom habarlar yok. Büyük servet yitiripdirler. Nänäni yitiripdirler yartılar. Nänelerinden habarlar yok yartılar. Näne bir atır. Öýe ýüreğinde şondan çyry soraýan han nänem diýen. Bolsa arames ýürek jaýlaşýa, ýok bolsa giretini ýermeýär. Han nänem diýen derre baranja boýnuňa. Näne bir medirse büyük lenanaly we büyük erkekleri wüjuda getirýär. Şolara ders berýär. Näne inki mehraban boýdoş. Näne da her näçe aýsak al. Ýöne habardar bol. Habardar bol eýlin. Bir göz ýaşyn ýere dökamaýdy. Enäni ağlatma, göz ýaşyn dökmä. Mehri bilen beren ak tüýdüni haklaň. Ferzent bol, jan käbäň ağlatsaň, bu dünýä, o dünýä ýanmaly bolsaň.